Bayramçılıklı weznebesenin döwrewap ýaşaýaçynyň öňünde ýaýwanlanarlan dabarda halkymyzyň bagtyýar durmuşy, ýurdumyzda adamlar hakdaky alydanyň esasy orny durýanlygy öz beýanyny tapdy. Täze jaýlara göçüp gelmek bagty meýsir eden maşgalalar, bagtyýar durmuşy peşkeş eden gahrman arkadagymyza we arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Dabara gatnaşan daşyr ýurtly mehmanlar täzeşikli ösüş ýoluna döşen Türkmenistanda adamlaryň bagtyýar durmuşynyň öpçünidilme urna döwlet derejesinde edilýän tagallalara ýokary baha berdiler. Olar aýdym täze çykyşlar bilen utgoşukly dowam eden dawaranyň türkmen bagtyýarlygyny dünýä geňişligine boşlayan ýakymly çagyryş hökmüne kabul etdiler. Arkada şäheriniň medeniyet we sungy işgärleri özüniň joşgyny aýdym täzeler bilen täze jaýlara göçüp gelýän başgalaryň şatlyk şowkunlaryny belende götürdiler. Çagylaryň şatlykly gülkü sesleri bilen utgoşukly belende ýanglanan ruh bilen çykyşlar Türkmenistanyň bagtyýarlyk we awadançylygyň bekanlygyny aýdyňlyk bilen nowata kedek eşgär etdi. Bayramçylykly wagtyna bedelen ýaşa çaýynyň öňünde ýawaňlanarlan dabara ýurdumyzyň bayramçylyk şäherleriniň medeni maksatnamasynyň köp ugurly heýsete eýediginiň aýdyň nyşany urly. Dabarada edilen çykyşlarda ýurdumyzda türkmen halkyna mahsus insanperwer ýürgüleň häzirki döwrüň ruhyny kybap derejede ösürmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänligini aýtdy. Soňra dabara gatnaşan mehmanlar jaýlardaky amatlyklar hemde mümkinçilikler bilen tanışdylar. Bu ýylaryň guruluşy döwrüň ösün talabyna dolary gelýär. Munyň özi hormatly prezidentiň ýol başygyna durmuşy geçirilýän döwlet siýasatiniň asly ýörelgeleriniň esasy ugry edinilýändiginiň aýdyň tutnamasydyr. Ýaşaýçylaryna zerur bolan ähli amatlyklaryň döredilýändigini belläp, dabara gatnaşanlar munyň üçin hormatly prezident we gahrman arkadagymyza tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Aýratynam täze ýaşaýçyny göç gelmek bagty meýsir eden maşgalalar özleriniň bagtyýar durmuşynyň berkarar bolma uğruna edilýän alady üçin hoşallyklaryny aýtdylar. Halkymyzyň ruhyny belinde götüren bayramçylyk çäreleri ýaty galçy wakalary we täsirli pursatlara baý boldy. Aýdym sözlerde döwrewap arkadaş şäheri bu täze akylly şäheri esaslanyrjy. Gahrman arkadagymyz türkmen halkynyň milli lider tarapyndan başlandan işleriň hormatly prezidentimiň üstünlikli dowam etmeginiň ajaýyp netijeleri belend heňde wasp edilip, aýdym sözler ýurdumyzyň awadançylygynyň senasy bolup ýanglandy.